aprel aýynda assosiasiýanyň düzümleýin disgalary gurulyp ulanmagy berildi. Halkara Türkmen Alabaýtlar Assosiasiýasynyň toplumynyň açylyş dabarasy Ahal vilayetindäki karantin merkeziniň Balkan, Daşoğuz, Lewap, Mar vilayetlerine we Aşgabat şäherinde gurulan merkezleriň açylyşy münasibetli guralan dabarlardan goşdy. Bu merkezler Türkmen alabaýlarynyň saglyk ýagdaýyny gözegçilikde saklamakda we olary zerur bolan veterinar hyzmatlaryny ýola goýmakda ähmiýetli bilen hem tapawutlanýar. Bu bolsa milli içinaslyk täpleriniň häzirki döwrüň ruhyny qywap derejede ösdürmegine giň ýol açýar. Şeýlekem bir binalar toplumynyň içinaslaryň işini döwrewap derejede alyp barmagy hemde ösdürmäge uly mümkinçilikler döredýär. Halkara Türkmen Alabaýtlar Assosiasiýasynyň toplumynyň köpetdagyň eteginde gödül künjekde gurulmagy birleriniň amatly howa gurşawynyň alabaýlar üçin ähmiýetli görkezýär. Şonuň bilen baglykda döwrewap toplumyň we merkezleriň ulanmaga berilmegi ýurdumyzda Türkmen alabaýlarynyň baş sanyny köpeltmäge, tokumçylyk işlerini alyp barmaga we gadymy nesil ugurlaryny keltmäge hemde Türkmen alabaýlarynyň arasynda halkara derejesinde sergileri we beýesleşikleri geçirmäge doly mümkinçilik berer we içinatlarymyzyň işlerini döwrewap derejede alyp barmagyna halkara Türkmen Alabaýtlar Assosiasiýasynyň işini halkara derejesinde täzeçe guramagy we üstürmäge mümkinçilikler döredýär. Ýergilerini belläp geçdik. Ýurdumyzda ýylyň Türkmen edermen alabaýatly halkara beýesleşigini geçirmek asyrly däbe urly. Onuň çäklerine Türkmen alabaýyna bagşlanýan dürüjlük gözün geçirişleriniň jemlenýär. Munyň özi insanyň wepaly dostlarynyň şanyna geçirilýän bayramçyk dawarlarynyň ýatda galjy wakalary besenmegini şertlendirýär. Beýesleşigiň şertine laýyklykda alabaýlaryň atlary, olaryň ýaşy, nesil ugry, ýeti baradaky maglumatlar ma'lum edilýär. Beýesleşigiň jemleýici tapgyryna çykan alabaýlar belli bir nesil ugurlaryny degişidir. Olar synlan köp tanly jan köýürler, arasy ganly alabaýlara mahsus aýratynlyklara baha bermäge mümkinçilik alýarlar. Insanyň wepaly dostlary öýleriniň buýsançly daşky keçiplerini we eýeleriniň öwrüden enliklerini tomarçylary görkezýärler. Hemmämide ma'lum bolýaly, ýylyň Türkmen edermen alabaýy adyna edermen Türkmen alabaýlary münasip bolýarlar. Şeýlikde halkara beýesleşiginiň ýeňicisine Türkmenistanyň prezidentiniň baş baýragy, Abdullahyň açary, ýürüýte medal, göçme kubok we diplom gowşurulýar. Ýergilerinde belläp geçdik. Ata-babalarymyz Türkmen alabaýlaryny ösürip ýetişdirmek bilen ular hakynda bir näçe nakyllarym döredipdirler. İt gelli, gut gelli. Adyl takçylygy goýun tinini öwrenýän ýaly nakyllaryň halk arasynda giňden ulanmagam Türkmen alabaýlaryna goýulýan hormat nişanyň aýdyň tutnamasydyr. 2023-nji ýylyň oktyabr aýynda hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhamedowyň Türk Respublikasyna guran sapary ähmiýetli wakalara, ýatda galjy pursatlara baý boldy. Hormatly prezidentimiz Türk Respublikasynyň prezidenti Recep Tayyip Erdoğan'ı iki taraplyň gatnaşyklaryň ähli urlary boýunça taýyşly ösdürme urny edýän tagallatsyna minnetdarlygyň şany hökümine gardaş atly Türkmen alabaýyny sowgat berdi. Döwlet başçylygynyň belleşi ýaly ýetini wepaly, batyr alabaýlar asyrlaryň dowamyna halkymyzyň wepaly dosty hemde hemrasy, ygtybarly goraqçysy we kömekçisi bolupdyr. Häzirki günde alabaýlar halkymyzyň baý medeni mirasynyň aýrylmaz bölegidir. Gahrman arkadagymyz özüniň Türkmen alabaýlaryna bagşlap ýazan goşgusyny halkymyzyň milli buýsançyna öwrülen edermen Türkmen alabaýlarynyň wasfyny getirýär. Asyrlaryň sungatyna dowam Türkmen alabaýy, halkyň milli gymmatyna kemal Türkmen alabaýy. Durky peleň şiir misali, midemiz şöhratly ýoly, gerek bolsa gerçek ýaly, edermen Türkmen alabaýy. Nepis halim, bedigündey, mirasdyr bu pederimden, ýeňişleriň hataryndan nişan Türkmen alabaýy. Ma'lum bolýaly,
Ahalteki Açılık Assosiasiýasynyň hemde Türkmen Alaba Aýtlar Assosiasiýasynyň prezidenti Ferdar Berdimuhammedow beýleşigiň ýeňişçisi bolan Akdoz adly Alabaýy Russiýa Federasiýasynyň Tatarstan Respublikasynyň başlygynyň 2021-nji ýylyň may aýynda ýurdumyzda bolan sapar makaly iki ýurdun arasyndaky dostluk gatnaşyklarynyň miýdemeliginiň nyşany hökümine Rustam Minnihanowa sowgat beripdi. Asyrlar aşyp gelýän ýaxşy desturlara laýyklykda çoňur dostlugyň nyşany hökümine Russiýa Federasiýasynyň Tatarstan Respublikasynyň başlygyna sowgat berilen Akdoz adly Alabaýyň Awraýly beýleşiklikde ýeňiji bolmagy Türkmen halkynyň döreden milli gymmatlygynyň halkara derejesinde ikrar edilýändiginiň nobatdaky beýanydyr. 2024-nji ýylyň 15-nji 17-nji ýanwaryna Kazan şäherine Merkezi Aziýa awçarkasy derejesi boýunça Russiýanyň Kinologiýa Federasiýasynyň çempionaty geçirildi. Ýeňijiler arasynda ganylyk, owudunlyk, buýrugy berja etmek ukyby we beýleki häsiýetnamalary boýunça saýlandy. Şunu Akdoz adly Türkmen Alabaýy Merkezi Aziýa awçarkasy diýen ýarşda iki gur boýunça Russiýanyň çempionu boldy. Ol birinji seýlega 2024-nji ýylyň 15-nji ýanwaryna arasy ganylygy we owudunlygy üçin münasip boldy. Bu gurda boýuny, agramyna, beden guruluşyna, saglyk ýagdaýyna, owudunlygyny we arasy ganyly Merkezi Aziýa awçarkalarynyň umumy ikrar edilen talaplaryna laýyk gelýändigine ünserildi. İkinci seýlega 2024-nji ýylyň 17-nji ýanwaryna düşbüligi, ünstlüligi we buýrugy ýerine getirmek ukyby üçin münasip boldy. Merkezi Aziýa awçarkasy derejesi boýunça çempionaty tutuş Russiýa boýunça 200 goly it gatnaşyp, olaryň içinden Türkmen Alabaýynyň ýeňiji bolmagy, Alabaýlaryň dünýä ýüzündäki şöhratynyň belinde galmagyny öpçün etdi. Munyň özi paýgasy pederlerimiziň ihlasyndan we zekininden dören Alabaýlaryň bilin derejeleri eýlemege ukyplydygynyň aýdyň suwutnamadydyr. Ýergilerine berlesek, Akdoz Russiýanyň dürli şäherlerine geçirilen bir näçe sergilere we beýleşiklere gatnaşyp tejribe toplady. Bu şäherlerde ol eminleriň ýokary bakalaryna münasip boldy. Munyň şeýledigini Akdoz adly Alabaýy gowşurylan köp sanly diplomlar we guýanamalar tasdik edýär. Bu bolsa dünýäde saýlama tokumletleriň gatarynda ýüňdäki orunlaryň birine eýleýän Türkmen Alabaýlaryna ýokary baka berilýänini aňladýar. Dürli derejedäki diplomlary we guýanamalara münasip bolan Türkmen Alabaýynyň ählimumy sevgi we hormata münasipdigini has aýdynlygy bilen eşgär edýär. Görünşýäli wepalylyk, edermenlik, düşbülük ýaly häsiýetleri özüne jemleýän Alabaýlar dürli döwürler we nesillere baglanyşdyryp biziň günlerimize gelip getdi. Şeýlikde dünýä medeniýetine münasip goşan Türkmen halkynyň döreden milli gymmatlygyny ösdürmek we ony dowamata atarmak babatda toplumlaryň işler amal aşyrylýar. Munyň özi gahrman arkadagymyzyň başyna başlan biýik başlangyçlarynyň hormatly prezidentimiziň ýol başlygyna üstünlikli amala aşyrylmagy bilen paýgasy pederlerimiziň döreden dünýäni solyk görelgileriniň häzirki döwrüň ruhyna kybap derejede baýlaşdyrylmagyna döwlet derejesinde aýratyn ähmiýet berilýändiginiň aýdyň netijesidir. Şugun Avanna ifadenäki Halkara Açylyk Akademiýasyny asyrlaryň synawatyny dowam Türkmen Alabaýy adly hoşgalyk maksadyna geçirildi. Ol gahrman arkadamyzyň bu ýerde bolup Türkmen Alabaýynyň gadynyň halkara derejesindäki ýeňişini alamatlandyrýan guwanamary Halkara Ahalteki Açylyk Assosiasiýasynyň Halkara Türkmen Alabaýytlar Assosiasiýasynyň vice-prezidentine gowşurmagy hemde ýurdumyzda açylyk we içşinaslyk ýolgalaryny ösdürmek boýunça döwlet derejesinde alınıp barlayan işleriň netijelerini başlandy. Munyň öňündäki metropoliten taglalaryň oňy netije berýändiginiň aýdyň beýany berildi. Hoşgalyk maksadyna çykyş edenler 2021-nji ýylyň may aýynda ýurdumyzyň Halkara Ahalteki Açylyk Assosiasiýasynyň we Halkara Türkmen Alabaýytlar Assosiasiýasynyň prezidenti Ferdar Berdimuhammedowyň Russiýa Federasiýasynyň Tatarstan Respublikasynyň başlygyna çoňur dostlugyň nyşany hökümine sowgat beren Akdoz adly Alabaýynyň Russiýanyň Kinologiýa Federasiýasynyň çempionatyna arasy ganylygy, owudunlygy üçin we düşbüligi, ünslügi we buýrugy ýerine ýetirmek ukyby üçin diýen ugurlar boýunça ýeňiji bolanlygyny aýratyn buýsanç bilen noktadylar. Merkezi Aziýa awçarkasy derejesi boýunça çempionada tutuş Russiýa boýunça 200 goly itin gatnaşmagy we onu Türkmen Alabaýynyň 2 ugurda ýeňiş gadanmagy, Pähim paýhas ummany magtumuly Praga ýylynyň şahatlykly wakalarynyň üstüne ýetirdi. Gahrman arkadamyzyň özüniň Türkmen Alabaýynyň halkara beýleşigine gadanan ýeňişini aňladýan guwanamalar gowşurmagynyň ýurdumyzyň durmuşyndaky möhüm wakalarynyň birini öwürlenigi noktaly.
Häzirki döwürde gahrman arkadamyň başlamaşynan beýik maksatlarynyň hormatly prezidentimiň parasaty ýol başçylygyny üstünlikli durmuşa geçirmegi netijesinde halkymyzyň taryhynyň dowamyny dörden we dünýä nusgulyk milli gymmatlyklarynyň halkara giňişligindäki ähmiýet artýar. Bu bolsa akal teke bedewleriniň we alawaýlaryň dünýä ýüzündäki awraýynyň belinde galmagyny şertlendirýär. Şeýle-de maksadyň dowamyny türkmen halkynyň milli lideriniň türkmen alawaýlarynyň ýeňişine güwa geçen degişli sertifikatlary gowşulmagynyň şuňur mana iýedigi bellenildi. Bu waka türkmen alawaýlarynyň we akaltaki bedewleriniň asyl mekanyny milli gymmatlyklar aýratyn sarpa goýulýanynyň nowatdaky suwtnamasydyr. Soňky ýyllarda ýurdumyzyň ähli günjoklaryny bolşýaly arkadan şekerini akaltaki bedewleriniň we türkmen alawaýlarynyň arasynda ganlygyny saklamak, olar barada taryhy maglumatlar toplamak we bu işleri dünýäde giňden wagt etmek boýunça giň möşürli şäherler durmuşa geçirýär. Bu bolsa milli gymmatlyklaryň şöhratynyň belende götürilmeginiň baş şertini emele getirýär. Gahrman arkadamyzyň başlangyjyndan we ýadugsy taglasyndan binýat bolan täze şeherde geçirilen hoşalyk maslagy ýurdumyzyň we halkymyzyň durmuşyna möhüm ähmiýeti bolan wakalaryň beýan edilmegini toplumlaryň esasy şemleşilýändiginiň aýdyň beýanlary. Bu barada aýtmak bilen çykşydenler milli gymmatlyklaryň halkara giňişligini hemme taraplaryň wagt edilmek urunly döwlet derejesinde ähmiýet berilýän üçin gahrman arkadamyda kimde arkadagyl gahrman ferdarmyda hoşalyk sözlerini beýan etdiler. Hoşalyk maslagynyň ahyryna oňa gatnaşyjylar hormatly prezidentimiz Ferdar Berdimuhammedowyň adyna ýüzlenme kabul etdiler. Ýurdumyzyň hormatly prezidentimiz Ferdar Berdimuhammedowyň ýeti dörejlik zehininden dören ýaşlar watanyň dayanjatly täze kitap bilen tanıştyryş şäherleri uly dawarlar bilen dowam edýär. Halkymyzyň kitap hazynasyny baýlaşdyran hemde giň okuwçylar köpçüligine niýetlenen arkadagy gahrman Ferdarmyzyň ilkinji täze kitabynyň tanıştyryş dawarasy Mary welaýatyny da ýokary ruh bilenlikde geçirilip, ol aýdym sally çykyşlary besenni. Döwletimiziň batyar ýaşlarynyň jemgyýetimizde tutýan münasip orny barada gyzykly maglumatlar özüne jemleýän hormatly prezidentimiziň ilkinji täze kitaby bilen tanışdyrylyş dawarasy Mara welaýaty hemde etrapka kirmikleriniň jogapkar işgärleri, Türkmenistanyň mejlisiniň deputatlary, welaýat halk maslahatynyň agzalary, welaýatyň jemgyýetçilik gurumlarynyň wekilleri, ýaşul nesiller we mehrem eneler, ýaşul gurumlarynyň işçän agzalary, önümçiliň dörli pugudoklaryna zähmet çekýän adamlar, welaýatyň medeniýet, bilim, sağlyk görüş ulgumlarynyň idara kärhanalarynyň işgärleri gatnaşdylar. Tanışdyrylyş dawarasyna çykyşlarda arkadaly gahrman Serdarmyzyň arkadaly Serdarly Batyar ýaşar ýylynyň tamamlanýan günlerini, ýurdumyzyň ýaşlarynyň geçen şöhratly ýylla bitiren işler barada giň işleýän gurrun berýän ajaýyp kitabyny halkymyza sowgat bermegi Batyar aýatlamyzyň kalbyna uly şadlyk hem boýsunç duýgusyny döretdi diýilip nyktaly. Bu täze kitap pehim paýhas ummany Magtumul Praga ýylyna aýratynam türkmen halkynyň akla şahyry Magtumul Pragaýynyň 300 ýyllygynyň uly dawarlary besenýän ýylyny halkymyzyň öz öňlerine goýýan belin tutumly maksatlaryny amala aşyrmak işleriniň öňe ilerlemegini uly badalga berer diýilip tanışdyrylyş dawarasyny boýsunçly sözler bilen beýan edildi. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwründe türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy gahrman arkadagymyzyň hormatly prezidentimiz arkadagly gahrman Serdarmyzyň taýsyz tagallalary bilen arkadagy Serdarly Bagtyar ýaşlar ýyly uly üstünliklere betlenni. Täze ýylyň öň ýanyna hormatly prezidentimiz arkadagly gahrman Serdarmyz ajaýyp eseri ýaşlar watanyň dayanjatly kitaby halkymyza sowgat berdi. Gadymy günnogorda ýörgünli bolan 1 ýylyň aladasyny etseňiz dänekiň, 10 ýylyň aladasyny etseňiz daragyt ýetişdiriň, 100 ýylyň, 1000 ýylyň aladasyny etseňiz nesil ýetişdiriň diýen aýtgy bar. Çünki nesil ömrüň dogamaty. Milletiň ýaş nesli bolsa, onuň dogamatynyň dogam bolmagynyň esasy şertidir. Danalaryň dili bilen aýtsak, şu günkü ýaş nesil ertiriň hamirmaýasy, watanyň geljeginiň eýeleridir. Şu beýik hakykada ören çuňur düşünýän arkadagly gahrman Serdarmyzyň ilkinji ýazan kitabynyň ýaşlara, olaryň bitirýän işlerini, nesil terbiýesine bagyşlanmak hem ýöne ýere däldir. Türkmen ýaşlary üçin nusgulyk gollanma, belent sepitleri ruhlandyrjy ýan kitaba öwriljek bu kitabyň ýaşlar watanyň dayanjy diýip atlandyrylmagy ýurdumyzda ilkinji nowatda ýaşlar barada aladanyň iler tutulýanlygynyň aýdyň suwutnamasydyr. Arkadagly gahrman Serdarmyzyň
Türkmen yaşlarının yaşayış durmuşuna, ähli uğurlarda gazanan üstünlüklerine bağışlap yadan bu acayip eseri çuňur many mazmuna eýe bolup, döwrüň ruhy, zamananyň belent bady biziň güýjümize güýç goşýar. Bagtyar yaşlarymyzyň milli liderimiz Gahrman Arkadagymyza, hormatly prezidentimiz Arkadagly Gahrman serdarymyza çyn yürekden çykýan alkyşlary egsilmezdir. Milli liderimiz Gahrman Arkadagymyzyň, hormatly prezidentimiz Arkadagly Gahrman serdarymyzyň janlar sag, ömürleri uzak, mertebeleri mundan belent bolsun. Tutýan tutumly işleri hemişe rowaşlyklara wetlensin. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynç döwründe Türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadagymyzyň, hormatly prezidentimiz Arkadagal Gahrman serdarymyzyň ýolbaşçylygyna Türkmen halkynyň her urguny toý bayramlara, şanly senelere weslenýär. Biziň döwletimizde ähli ulgamlar boýunça uly ösüşler alanylýar. Ana hemmäniň bilşimiz ýaly 2023-nji ýylda Arkadagal serdarly Bagtyar ýaşlar ýylyna hem şeýle uly ösüşleriň beslenen ýyly boldy. Çünki bu ýylyň ahyrynda Pähim Paýgasymany Mawtum Mulpara ýylynyň öňü syrasynda Türkmen halkyny ýene bir begendiren uly taryhy wakalaryň biri bolup geçdi. Bu da hormatly prezidentimiz Arkadagal Gahrman serdarymyzyň ilkinji kitaby bolan Ýaşlar watanyň dayanjy atly eseriniň halkymyza gowuşmagy boldy. Bu ajaýyp kitabyň bize gowuşmagy biz ýaşlarda uly buýsanç duýgusyny öğretdi. Çünki hormatly prezidentimiziň bu kitabyna Türkmenistan döwletimizde ýaşlaryň alyp barýan işleri, dürli dörejilikli bäsleşiklerde gazanýan üstünlükleri, halkara derejesindäki ýaşlarda ýetýän belent tepkitleri barada giňişleýän maglumatlar berilýär. Çünki biziň döwletimizde ilm bilimi esasy ünsürler. Bu da biziň türkmen halkymyzyň ösüp gelýän ýaş nesillerimiziň ilmli, bilimli, giň dünýä garaşly adamlar bolup ýetişme uğruna alınıp barylýan ýörelgelerden ibaratdyr. Türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadagymyza, Arkadagal Gahrman serdarymyza köp sag bolsun aýdýar. Goý hormatly prezidentimiz Arkadagal Gahrman serdarymyzyň döwlet galamy mundan eýlägem ýiti bolsun, kitaplarynyň höwri köp bolsun. Goý Gahrman Arkadagymyzyň, Arkadagal Gahrman serdarymyzyň janlarsa başlardyk ömürler ulak bolsun. İyi ýurt bähwetli, döwlet ähmiýet alyp barýan işleri hemişe rowajarsyn. Halkymyz Türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadagymyzyň, hormatly prezidentimiz Arkadagal Gahrman serdarymyzyň ýurdumyzda amala aşyrýan beýik maksatly işleri, durmuş özgörtmeler netijesinde bagtyar durmuşyň we ajaýyp döwrüň hödürini görüp ýaşaýar hemde dörejilikli zähmet çekýär. Bu täze kitapda halkymyzyň bagtyar durmuşy hemde ilkinji nowatda ýaşaň rowşan geljek baradaky aladalar esasy wezipelen hataryny goýulýar. Hormatly prezidentimiziň ýolbaşçylygyna ýurdumyzda ýaşar baradaky döwlet siýasatiniň ýokary derejede amala aşyrmana uly ähmiýet berilýär. Halkymyzyň aýratynam ýaşlaň iş öpçünçiligini, durmuş goruglylygyny, ýaşaş durmuş şertlerini gowlanyrýan toplumyň özgörtmeler amala aşyrylýar. Döwletimiziň ykdysadyetiniň depkinli ösüşlerini, gadanylýan üstünliklerini özleriniň münasip goşunçlaryny goşýan ýaşlar ykdysadyetimiziň durly ugurlaryna zähmet çekmek hemde bilim derejelerini kämilleşdirmek bilen geçirilýän halkara maslahatlara, forumlara, sport ýarşlaryna da işeňir gatnaşýarlar. Halkara derejesine geçirilýän çärelere gatnaşýan ýaşlar özleriniň ukyp başlandyklaryny açyk görkezmek bilen üstünlikli çykyş edip döwletimiziň ad-awraýyny hasam belinde götürýärler. Batyar ýaşlarymyz hormatly prezidentimiziň belent anamyna wepaly bolmak bilen durly kärde zähmet çekip, häzirki zamanyň ösün innowasion tehnologiýalaryny netijeli özleşdirip, özleriniň ilim bilim derejelerini ösürýärler. Munyň gözi ýurdumyzyň ykdysadyetini ilmi taýdan ösürmäge, durly ugurlarda anyp berilýän ilmi ýeşliň ýyl taýdan täze derejelere götürmeni uly etergi berýär. Bu ursa ýaşyň ukyp başlandyklarynyň hasam kämilleşýändigini görkezýär. Ýurdumyzyň hususy ulgamynyň çal tepkinleri bilen ösürilmegine de watanymyzyň geljek bolan ýaşlaň nasip orny barıp, täze taryhy döwürde halkymyzy hormatly prezidentimiziň daşyna mäkem jewetleşmek bilen nurana geljege, ýagty ertirlere tarap batlyk adamlar bilen öňe barýar. Döwletimiz dünýäniň ösün döwletleriniň hataryna münasip orun alyp, halkymyzyň ýaşaş durmuş
derejeleri barha ýokurlanýar. Amal aşyrlayan giňmeçörli ykdysady özgörtmeler jemgyýetçilik durmuşynyň ähli taraplaryny gorşamak bilen hormatly prezident bilen watan halky bilen watanlar, döwlet halky bilen döwletdir diýen baş şygaryna esaslanyp halkymyzyň eşretli durmuşda ýaşamagynyň behbitlerini gönükdirlendirip, ýurdumyzda etşäl tepkinler bilen ösürmeň rowşan ýoluny aýratynam ýaşar, uly güýç bolup durýar. Beýik geljeğimizde gönükdirilen ýaşar amal aşyrmakda ýaşyň gujur gaýratyny, dörejlik dehillerini, uky başarlyklaryny uly bel baglanýar. Türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadamyzyň beýik maksatlaryny durmuşa geçirýän Arkadagly Gahrman serdarymyzyň ýaşar watanyň dayançy atly täze kitabyna da kalwy hyjugdan boýsunçdan dolu batyar ýaşaň jemgyýetimizde eýleýän orny, olaň aýdyň maksatlary barada geňişleýän maglumatlaryň getirmegi, eseriň ähmiýetini hasam artyrýar diýip tanışdyrylyş dawratyna boýsunçy sözler beýan edilip, ýokary ruh welentlige besinen tanışdyrylyş dawrasy welaýatyň medeniýet we sungy dostatlarynyň estrada aýdymçylarynyň döwrümizden belent ruhyna laýyk derejedäki hoş wadly çykyşlary bilen goşdy. Ýerine ýetirilen edep sadly çykyşlary we döwrewap aýdymlar döwrümizden ajaýyp mukamlary bolup ýanglandy. Kalplary alham berip ýürekler joşa getirýän aýdym sadly çykyşlarda türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadagymyzyň, hormatly prezidentimiz Arkadagly Gahrman serdarymyzyň halkymyzda rowşan ýollar bilen nurany geljege tarap anamly alparýan beýik ýeşleri, ýurt umumadamsat behbitli amal aşyrýan özgörtmeleri, şeýlede toý dawarlary besenýän pehmin paýhas ummany magtum bolup ragy ýylymyzy we bagtyar döwrümyzi joşgunly wasp edilip, tanışdyrylyş dawrasynyň ahyryna oňa gatnaşanlaryň adyndan hormatly prezidentimiz Arkadagly Gahrman serdarymyza ýüzlenme kabul edildi. Şugun hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedowyň taşrygy boýunça Daşary işler ministrliginiň Birleşmiş Milletler Guramatynyň bilim, alymy we medeniýet meseleleri boýunça guramatynyň işleri barada Türkmenistanyň milli toporynyň mejlisi geçirildi. Oňa ministrler kabinetiniň başlygynyň käbir ornatyrlary, ýurdumyzyň urduş ministrlikleriniň kimde podoklyň dolanyş idaralarynyň, jemgyýetçilik guramalarynyň, köpçülikden habar eşdirişçileriniň ýolbaşlary we wekilleri gatnaşdylar. Mecliste Birleşen Milletler Guramasynyň bu iri ýürütüleşdirilen idaratynyň çeklerine hyzmatdaşlyk meseleleriniň giň toplumy aralyp maslahatlaşyldy. 2024-2025 ýyllarda hyzmatdaşlygymyň beýlekde giňeltmeň ýolları kesgitlenildi. Hususan da milli gymmatlyklarymy, adamzadyň madda däl meden mirasynyň awraýly sanyny gerizmek boýunça öňe sürgen teklipler bilen bagly wezipeler kesgitlenildi. Türkmenistanyň prezidentiniň tawşyryklaryny we görkezmelerini, şeýle hem 2024-nji ýylyň meýilnamasyna bellenlen wezipelere laýyklykda UNESCO-nyň işleri baradaky Türkmenistanyň milli toporynyň geçen ýyl alyp baran işleriniň jemleri baradaky maglumatlar dinlenildi. Şonuň bilen birlikde 2023-nji ýyly UNESCO-nyň hemde onuň sebit tüzümleriniň wekilleri bilen onlaýn duşuşyklaryň, geňeşmeleň 14-çysynyň geçirilen bellenildi. Olaň dowamyna alym we bilim, medeniýet we ekologiýa ulgamyna netijeli hyzmatdaşlygyň gelje uly urlaryna garaldy. Türkmenistan UNESCO-nyň 30 ýyllyk hyzmatdaşlygynyň dowamyny ýurdumyzda UNESCO-nyň maksatlaryny durmuşa geçirmekde. Şeýle hem medeni bilim we alym kuwwatyny artdyrmakda uly üstünlikler gazanylany bellenildi. Munyň we daýratynam Türkmenistanyň madda we madda däl medeni mirasynyň halkary derejetini ikrar edilmegi bilen bagly meselelere değişdiler. 2011-nji ýylda Türkmenistanyň UNESCO-nyň madda däl medeni mirasy goramak barada konwensiýasyna goşulmagy bilen watanymyz bu konwensiýanyň düzgünlerini durmuşa geçirmek boýunça halkary taýýarlalaryna işen gatnaşýar. Dünýä sivilizasiýasynyň aýrylmaz bölegi bolup durgan taryhy medeni hemde tebigy gymmatlyklary geljekki nesiller üçin saklamak boýunça geňgermli işler geçirýär. 2023-nji ýylyň fevral aýynda Magtumuladyň Türkmen Döwlet Uniwersitetinde medeni miras geçmişden geljek hemde Seyitnadir Seydadyň Türkmen Döwlet Mugallimçilik Institutyna durnukly ösüş üçin ekologiýa bilim atly UNESCO kafedralaryny döretmek hakyny alalaşyklary gol çekmek dawraty geçirildi. UNESCO-nyň klublarynyň açylmagy ýaşlaryň dörejilik we ilmi barlygy işçiligini kemale getirmek we olaň öz ýurdunyň medeni gymmatlyklary, depde surlar bardak bilimlerini ýokurlandyrmak babatda uly ähmiýeti edir. UNESCO kafedralaryna döretmek boýunça alınıp barlayan işleň çäklerini UNESCO-nyň işleri barada Türkmenistanyň milli toporynyň we ýokary mekdepleriniň toporlarynyň belelikde gatnaşmagyna, Döwlet Mehmet Adadadyň Türkmen Milli Dünýädiller Institutyna hemde Türkmenistanyň Daşary işler ministrliginiň halkara gatnaşyklary institutyna parahatçylygyň dilleri we parahatçylygyň medeniýeti atly klublar hereket edýär. Geçen ýylda şowdaky Türkmen Owagyjylyk Institutyna daş gurşaw goramak durnukly ösüşiň möhüm konsepsiýasy atly UNESCO-nyň ýeni bir klub açyldy.
maslahatlaşyldy. Türkmenistanyň Matumuly adynaky Ýaşlar Guramasynyň Birleşen Milletler Guramasyna bilim, alam we medeniýet meseleleri boýunça guramasynyň agdalygyna kabul edilmegi, hormatly prezidentimiň durmuşa geçirgen oňyn siýasatynyň dabarlanýanynyň, ýurdumyzyň halkara ýaşlar hereketini pogtalandyrmak işinde tagallalarynyň ikrar edilýäniň beýany bolan taryhy wakadyr. Türkmenistanyň UNESCO-nyň Beden terbiýe we sport boýunça hökümetara komitetiniň 2023-2027-nji ýyllarda agdalygyna bir agadan taýlanylmagy, watanymyzyň halkara geňişligini awraýynyň barha berende göterilýäniň aýdyň suwtnamasyry. Şeýle hem ýurdumyzyň beden terbiýanyň we sportyň ösdürilmegine, dünýäde sagdyn durmuş ýerlergelerini giňden wagt etmäge goşýan uly goşandynyň ikrarnamasyry. 2023-nji ýylyň 31-nji oktýabrynda Fransiýanyň paýtagty Parisde ýerleşýän UNESCO-nyň ştab-kwartirasynyň hoş habar gelip goşdy. Hut şol gün şäherliň bütün dünýä gününe paýtagtymyz Aşgabat şäheriniň dizayn ury boýunça UNESCO-nyň dörejelik şäherleriniň toruna girdilgenligi barada UNESCO-nyň baş direktorlygynyň çödgüdiniň eglan edilenligi bu ýonçly ýagdaýdyr. 2024-nji ýylyň türki dünýäniň beýik şäheri we akıllary Magtymyr Pragynyň ýyly diýilip eglan edilmegi bilen baglykda beýik şäheriň we filosofyň 300 ýyllygyny bayram etmek boýunça bir neçe dawralar geçirmek meseleleri aralyp maslahatlaşyldy. UNESCO-nyň işleri barada Türkmenistanyň Milli Toparlama Mejlisiniň dowamyna bu guramanyň ýeri düzüm böleklerini, ýurdumyzyň ornuny pogtalandyrmak, halkara ilmi hyzmatdaşlygyny giňeltmek, sanly taslamalarda hemde maglumatlary alşmakda hyzmatdaşlygyň mümkinçilikleri ýaly möhüm meselelere qararly. Şeýle hem guramaçylyk we beýleki meseleler aralyp maslahatlaşyldy. Hormat ablarym, olsa ýurdumyzyň welaýatlaryna bu paýtagtymyz Aşgabatda 20-nji ýanwarda saat 20-den 21-nji ýanwarda saat 20-nji boljak wagt barada Türkmenistanyň Hidrometeorologiýa barada gullugynyň merýän habar bilen tanış bolan. Balkan welaýatyny ütkäp durýan bulutly hawa bolup ömürli bolmagy mümkin. Gün ortagy nordun tiýle sekundda 9-14 metre ýetýän şemal üser. Hawa gejefne 2-7 gradus, günnüdüne 14-19 gradus, kenar taraplaryna bolsa 8-13 gradus maýly bolar. Ahal welaýatyny ütkäp durýan bulutly hawa bolup Demiratyk nordun tiýle sekundda 8-13 metre ýetýän şemal üser. Hawa gejefne 0-5 gradus şeýle maýl, günnüdüne 12-17 gradus, gün orta taraplaryna bolsa 20 gradus şeýle maýly bolar. Mara welaýatyny ütkäp durýan bulutly hawa bolup gün orta nordun tiýle sekundda 9-14 metre ýetýän şemal üser. Hawa gejefne 1 gradus sowukdan 4 gradus şeýle maýl, günnüdüne 14-19 gradus maýl bolar. Leva welaýatyny ütkäp durýan bulutly hawa bolup gün nordun tiýle sekundda 9-14 metre ýetýän şemal üser. Hawa gejefne 2 gradus sowukdan 3 gradus şeýle maýl, günnüdüne 12-17 gradus maýl bolar. Daşawdy welaýatyny ütkäp durýan bulutly hawa bolup gün nordun tiýle sekundda 8-13 metre ýetýän şemal üser. Hawa gejefne 0-5 gradus şeýle sowuk, günnüdüne 5-10 gradus maýl bolar. Paýtagtymyz Aşgabatda ütkäp durýan bulutly hawa bolup Demiratyk nordun tiýle sekundda 10-13 metre ýetýän şemal üser. Hawa gejefne 1-3 gradus, günnüdüne 14-16 gradus maýl bolar. Ýurdumyz boýunça ýanwar aýynyň 20-ine magnit hadisasynyň gowşok täsiri saklanmany alşylýar. Ediz watandaşlar, gyş pasyny howanyň derejesiniň ütkäp durýanyna garalyp, pasylyň aýratynlyklaryna laýyklykda geýinmegi, şeýle ýurdumyzda kereket edýän şahsy we jemgyýetçilik arasyndaşylyk tertip tedbirlerini berja etmek maksat berýär. Mehriban ýeleşler, bulary berja etseňiz ýylyň istenik pasyny öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehribanlar, şunun bilen watan habarlar gepleşimiz jemleýäs. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynçda urny ata watanymyz Türkmenistan ähli wagtlarda düşüresinýär. Ähli düşürüň özüne bolsa halkyň bähbidi we. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam üçindir. Hoş taýlanýar adamlar.
tüwelemeýdim. Hep näme tutuşlugyna bäşlige düzüpdüm. Geçen hepde däke suratdan alan dötlüğüm düzeltdim kaka. Berekelläňdim, oňarpdym. Bolmanda da ağın surat keş bol. Sen suratdan dört ýazgyň bolmada. Ay, Näme oýdy? diden ma surat çekme öwleden awa. Gaýtamaýan adam kop goýar ya. Renklenme degme diýip. Be. O jedip ýoýdum şeýerler. Geçeceğim yine de işe başladım. Ýeterjan ýamanlap ötýärmi? Oo. O jedip bir şeýle. Diýär sana şey diýdim. Hava. Bolmanam işe toňa girip renklerini çir-çirşaga edip otursa, bolayma gelmedi ýerde. Oho. Eýdim. Sen olar ýaly iş etmäňem barmy? Yok kaka men etmedim ha. Öz oldu. Ana aýdýana men gydym eden nädir ony? Hanha, hol ulugydyň edenim bolmak mümkin. Hava şaletti kaka. Öyle 3 tane kağızın aldı. Vay bo. Men barny eşitdim. Eşitýän bolsaň, o ağaň renklerini çyrşanyň bu kağızlaryny bir almaly ekende. Vay ece. Surat keş olacaktım da. Yaşanan kağızın suratını çektim. Seristen odan orttırma. Hany göre? Seristen odan orttırma. Odan çektirin garip. Ay tüweleni. Ayna gydym aty surat keşeke. Özüm çekdim gydym. Hava haq özüm çektim. Hiç kim kömegim etmedi. Tüweleme ayna jana diýdar jananyň gowy çekýän eken. Ağlama näme ağlayan? Vay. Men näme diýip ağladım? Ağlaya kaka. Didan canından kağız alıp özüm çektim. Ana gördüňizmi? Men gydym çekip durar suratlary. Hay ayna ýalansy diýýäni. Gydymyň çeken suratlaryny öz adyna geçirip. Taňa tikin tikmänem Leýzany öwretdi gerek. Teýlämi gydym? Hava. Ýöne gydym. Ağın zatlaryna degme bolýarmy? Men taňa başga kağız galam renk alyp bererim. Bolýarmy gydym? Ýönüme tikin maşinam alyp ber kaka. Bolýar gydym, bolýar. Oğlanlar azmandı. Näl işim ýagdaý gowy oğlanlar? Gyzdyrma derejesine barýarmy? 2 ýylyna gowun isterim. Bizim alçylarymyň istegini kanagatlandyrar ýaly. Ay Murat, senin tegin bärdimi? Käwratlar tapşyraýyn idim başga oğlanlara. Ontaman sewdan okatlamyny giňetmek bilen malaşykly siziň ýanyňyza barjakdym. İş tapar meselelerimden bar. Doğrudanım, daşary ýurda gitmeli, topara özüň ýolbaşçylyk etmelisin. Oňa da näme az wagtly? Ha, baş. Şonum siz bilen maksat edecekdim da men. Bolýanmy ýarym saatdan men ýanyma bar, bolasam. Hanzar, bu palini gezdirip ayaklarını yazdın mı oğlum? Ava kaka, indi men gülle de ve palini aylamanı gitcek. Şey de oğlum şey, yani her gün iyiden uzaktan oğlum. Hemen gezdirersin, hemen bu palin öykününe satın oğlum. Var kaka. Nerelerde gezdirip geldim oğlum? Ana o bayırlıklarda gezdirip geldim kaka. Benden başka da adamlar itler bilen aylan yan ekenler. Orday var ha ve palin goğurdu kaka. Bu pali batırıttır oğlum. Bulan anırsa ağlabaylardan aydiyar. Apara assalamu alaykum. He, wa alaykum assalam alaykum. Gowum ýaşmy ýagdaýlaňar. Ha, şükür. Gel bak hadi. Sanjarjan gowumjyň ýaşmy ýagdaýlaňar. Şöyle o palin gezdirip geljek bolýarmy? Men ýeme palin gezdirip geldim ha daýy. O pal ullukan oğudun. Aymaçam. Ne ýylan soň telekeçilik gulleýärmi? Telekeçilik ýurt derejesinde ulleýän ra. Äden ädimle şogullyk saparagy. Hormatly prezidentimiziň goldagy telekeçiligiň başyny gök diýretdi de. Dogry aýdýan saparagy. Ha seri de şular ýaljaýlar bizim ýasak tutup kellämize gelen okdy. Beýle bak Badyr öýdümdi. Her kime ýaşamak näçe etsin saparagy. Ha şey diýär oğlum şey diýär. Hemen saparagy diýdar öýdüm kaýaşy. Ha öýdedir. Ýokuryp çyka öýde tonlar. Hal men bir göreýin şonu. Ha bir işläp oturdy ýa-ma. Salam Murat dayı. Gowum Leýzan, gowumjyň. Ýaşmy ýagdaýlaň. Diýdar öýdemi? Yukarıda. Ha men göreýin. Dayı. Hawajyň jan. Surat çekip bilenmi? Wah, şondan nasıl çykýan nälerjigim. Mene çekip bilen. Tüweleme. Suratını çekip vereyim mi? Yok, Leýzan çekip berjigim.
Ola hemen görelim diýdary. Bizi ayra salan yollar inni gaýdap duşurmazmy? Bizi ayra salan yollar inni gaýdap duşurmazmy? Oho, Aymara, haçan geline? Geliyorga mağmanlarınız. Tüöleme. Sana suratçım kan etsem, sen aydıma merhaba aydan ok. Ona men gelen ne duanjak sen? Bu bir qadimiyetde tarihi yadigarlık. Oho, dost, men mun öňkü ýagdaýyny aýdam ok. Şu wagda şunyň näme men diýenem belli däl. Ona bu çekişiň bilen sen ýadygarlygyň öňkü bolşama galmandyr. Be, Aymara, entek ýaňaşdyrmy? Ýuwuş bolubererdi. Ondan kim? Görüň okmy, Gyd. Bu Gyd şo taýda işläp ýören arheolog. Hay dost, seňem baş goşup ýören atlaňy diýsene. Düşünmedim Aymara. Näme baş goşupdyr? Oho, şunyň dönem bir kär bolmy. Erteden akşama çenne şu renklere garşy oturýarsyň. Onuň meniň geçjekmi, geçmejekmi, onu ma bilen ok. Onu soňam bir renklere, kağıda gidýän çykdy jeňa aňyrda dursun. Men sen şu taatlara gidirýän wagtyňa haýpym elýär dost. İşte Aymara. Şeýtde ädimden hasaplada ýör. Hasaplaja? Näme hasaplama? Onuň hasaplasaň gowy bolarda. Şu her edýän gurrundan bir hasaplap ýörsen hasta bolajak ýa. Ha, sen onu şu çykdy jagap börürsün diýjek bolýan ha? Yo, ona diýjek bolmadym, ýöne sen çykdyjyň bilenem, girdijiň bilenem işim ýok. Ýöne şu bide gelende tiýsiň çykarman şu suraty tiýnap dursaň, has gowulajak ýaly. Hey, boru dost. Bu zatlardan öz başyň çykýandyr da. Erti golf oynamalyk. Hiç sat meýleşdirem ok dämi? Yo, ýadymda nesip bolsa öýläňi däýerse. Ha, o dost. Meňem salkynna işim bardy. Diýdarjan, sen işläber dost. Men ýöreýin. Tagamanjy işle. Bolýar Aymara. Sag bol. Sag bolma. Sag bol. Ay, Aymara. Oýunyň bar aýtyn. Kim ayol? Kim ol? Täzerlik başdy. Täzerlik? Näme isläp ýören ýöne? Öwrenjeden başdy, öwredersiň. Oy, nartajın suratı mı? Nartajın suratını çekayıptır. Haçamıza gelip görken nartaj. Oho, geçi, liderine toğuna yerdin mi? Yok. Ağlamasana kağıdan bana yerdin verek. Ecem aytmayda bon. Bolya, yeni uğradak girsem didara eder. Bor girmen. O iyi didar kimin suratını çekiptir biliyen mi? Kimin? Nartajın. Kimin? Nartajın. Kimin nartaj? Tezgah çıkaran oluşumuz var ha. Aa, karlı kakan mıydı mı? Oğu. Ağlatmasana. Yürü gör kızın. Yürü.
Elde yarım olmasın, maral canım men neyleyin. Amin. Selamun aleyküm maşin. Ve aleykümselam. Ne mi yapıyorsun? Maşinimi süpürüyen. Maşinimi süpürüyen? Yer süpürüyen yok mu sen? Ya başka yere süpürüyen maşinimi ben süpürüyen. Güydüğü ben dastogorunda yalt dürt edim. Täze işgär de bastım. Neme? Adın ne miniyim sen? İlşat. Gülşat diye mi? İlşat bastı, İlşat. İlşat? İlşat. İlşat olsan ineyim. Beydip togorunda seyret görmede iyisin gülen bol. Bor başka. Özün düşüz, gayrat etti. Her hil adam tapyan ay senim. İlşat. O var. Başlığın yanına matkar ettin ha beni. Konuşan armada. Ne işler olmu? Uğraşacaksın değil mi? Ay böyle işler tamam işler. Hadi. Maral armada. Var ol. Aylıra. Yürekten söylerim seni. Eğer de yarım olmasın, maral canım beni. Madama sokulması yere sokulup yördaş olalım. Ağayıl Gunço, şu heptede, indik heptede deyip durmalı. Ine şu pardı depedeki işlemi tamamlalı, onu sen gideyersin. Yukarı komekten tamamlavam şey etip verecek görsen. Mine sana düşünen nelerin? Ağay Gunço, her kim ödü, halayan kârı ol ya da. Nemen sen şu? Sevda tatlı işlerini hiç düşünemem. Düşünmersin hem. Aynı şu tarihi yadigarlıklar vardı, gurun açılsa, günüm açılıyor. Vay, gününe yanayın. Sen bolup görüşün şu olacak olsa, sana yigdemeye tapmak iş olur bize. Arkayın mol jora can, ödümcük taparın. Bana şandan alıp beren, kaytarayım. Ödün yalçana bulaşıp verenin biri mi? Yok ya. Yok, başkasını yarayın. O da o yadigarlıkların içine aylanıp yörken gözüne daha da görüneyim de. Ahır bir yerde görünse oluyor da görünmesen etçik. Oy buldum çıkayım. Al. Otursun mu falan? Ha Didar. Ne diyemem tam işler ileride yani. Terörradın başına başladın deyiptin golü. Ne diye? Adolf yani. Ho kaka. Tapqır eder mi kameyden? Şu at bir suratu deyinip gelyen. Nesip bolsa bir küçünden tamamlar mı kameyden? Bir pardepe diyenin olalım. Ho kaka. Allah ya kaka. Dida gara komşumun gaydın artadın suratını çekiptir. Ağay geçi, diyenin ne mi? Ne Dida motanı yırdın mı? Men bilmän yirdim. Yok, giren hiç. Yönü nartas diyen kim o? Ve komşumun nartaç. Şun suratını çekipsin ha sen. O sen yanına açan geldi. Şula maskara deyip canım. Koygaydın ne? Yol görkeden nartaçın suratını. Sen täze joran nartaç var şun suratta. Aynen. Baran görkösün. Görkö. Yören. Şu gaydınam oturup bir da tapay ya. Ay surattaki yerini kimdir yerine men geden nerede? Doğrudan o. Şu suratda hakikattan bir gıda var. Ha, bolup durun. Düşünüklü. Maral, iyiyem gayet var yan mı? Ay oğlan, iyiyem diymen ne mi? Şuna işte birlikle. Asidente kaydandak mı? Kaydan, uğradayın mı? Ay, uğrasana mı öyle? Hazır burmun çıktır, men çepe başından usulal kaydayın. Böyle. Maral, kaydayın bağın, karasqın yönü. Maral. Bugün giyişlersin de. Vay, size düşünür ya lan. Birine giyiş diyen birine ir diyeniz. Kim ayıttı ir deyip? Ir de hala. Vay,
İşattır da. Eyyem qaydıp baryan mı diye. Ha, İsat mı? Ay İsat aydar. Sen ödünün qaytmacan öl. Dede gödü güdü vacandıram. Uy, İlşad ete qaydanak mı? Yo, qaytma nere. Bun işken, tavşırıkken. O men öye gidecek Maňa şaýda garaşdydy. Ay oňa garaş oturmada, arkaň qaydy berme ara. Onç, sen çynyň aýdýarmy? O çynym. Bu siz karhanyň awtorundan galman, basmyjak öýüňe da gaýdyň. Bolýa, sag ol. Tamam, ana. Bolýa. Uy, Onç, onu İlşady özüň aýdarsyň da. Bolýa, hokman aýdan. Maral görmediňmi? Gördüm. Qaytda ol. Haçan? Ýa-ni? Tegen tek ismeliň aýdyp, oňa gaýdy ber diýdim. Ay ne diýäň men zordan çepe başdan sodalyma. Ay ağamcan ruh sodalaryň men näleýin ay. Degme, men sana hiç kim aýtma diýdimi? Aýtjak. Nartaçyň suratyn çekmesinden mi? Vay, näme diýseňem kakasyn nartaçyň edilöýdi. Tööleme. Gowy surata bolupdyr. Bir gazwagtyrys işlerini geçirýän arheologlaryň iş pursatyny jalandyryp bilipdir. Edilöýdi. Sen edil nartaçyň suratyny çekäýipsiň, ya öz suratyna seretip çekdiňmi? Ha, Didarjan, bir başlan işinem oňmasyn tööleme. Sağ ol kaq. Tööleme mani mazmun taýlyda tema taýlap etdim. Gowy çekipsiň oğlum. Hani ýadyň onda göräli Didarjany pätkil etmeli. Ha, bolýar. Ýür oğlum, ýür. Nartaçyma gowjak ýa-da. Ayna. Dursana. Sen näme üçin ýylgyrýan? Sen näme sorajak bolýan? Dogry aýdýar. Men ol tanama. Ýöne tütänlen bolan hatda. Oy bolýar janyň, inanýan saňa. Jigin jan dursana. Näme sen ol tanaýarmy? Nartaçymy? Ho. Ýadygarlyk diýdimi? Näme şolar ýaly ýerde işleýär? Ha, parıl depe. Arada şu ýerde de iş geçirdik diýdi. Şulöýüň işine hi gutorma bamy ka. Gutorma bamy ka bulöýüň işine. Daňa tannan gün watýança hysyrta geçmeli hysyrda. Ece, ýerle näme bolay? Näme diýen ýa? Oy. Oy, seredana. Nartaçy diýenmi? Men näme şoň nartaçyny görmän duruny. Nartaçyny bilip aýdýanna. Ece, mine öýüňe girjek baýda. Girsene girjek bolsaň, onsuz alyp barýan galan ýok. Salam, gözellaydy. Vay, tüveleme. Nartaçyň, gurgunlyň gaýdym. Vay, terem gaýdy haçan görseň yetişikden gara günne de. Vay, işten naga sypyntaň bir arasyna gelerler ataýdan ýanyna. Wagtdaýda jan, siziň süýjseliň esme üçinem geljek sypyrsaň ölin. Bilýänle ýegenjigim, bilýänle. Bak şu ejeňe de diýýän men, nartaç kän işletme diýýän. Ýerden aňşama çelli işlep ýadap gelenden soň öýüň işine hysyrdamak aňsatmy nartaçyna diýýän. Günörtän arak etmede de geliberen ogaten. Ýoksa şu günörtän arak etmede gelip çık öýüň işlerini algap hemmesini işleri bitirip çık gitseň, sen akşam gelende sana ýeňilem boljak bolyn bara. Vay daýdy. Siz şu wagt meni öýýäňizme ýamanlaýaňyzmy? Oy, nartaçan. Men sendiňe öýýän. Men hemme ýerde sendiňe seni öýýän ýegenjigim. Özüň bilýäňi. Men gyýdym bolman soň, men sen öz gyýdym ýaly görýäne. Daýdajan, men işe gideýin. Giýjak alyp barýan bolýar? Bolýar, taňaman işle. Bolýar, sag olun daýdym, sag olun. Oğlum 135 Feresap bol, Feresap bol. Ankarma ho. Näme Ankarýaň? Bit. Ankarlyp 35 oğlum 40. Oh. Arkaga salam aleyküm. Günün dowamyna da 50 edek salam aleyküm olmay. Anlatyp torça korkturma bir sapar aleyküm salam diýen. Näme diýäň o? Näme huňur diýän bolsaň esdirip huňurdy.
Ay yok la qarlı qaq hungurdamak yönü. Onu näme diýip dursun o suwal? Ay bolýarla qarlı qaq. Hanan soň bu ertirden bäri näçe gatnaw etdiň? Ara kesmäçeli diyor sapar atnadım. Ýaňy bar ho. Sen işgärler bolup durar. O kaptalyňa ağaň münnüren bolup aýlap ýörsiň diýär ho. Ay qarlı qaq. Aýlap ýörer ýalyk ütköşük aýlan zadymam ýok. Sen ütköşük aýlaýsyň ammamy ho, ha? Ay qarlı qaq. Ara kesmä öýe bar ýany keler şolar ýolugy düşürüp geçäýdim. Ha, şeýdip tap bir bahanazyk ho sen, tap bahana. Oho, bu sen hususulygyň gäl hana ulaw. Ağaň işe gatnadasyň gelse, öz ulagyna gatnat, esdiňmi? O bu adamlara ho ulagy agyr ýük gurmajak bolýar, ýüklemejek bolýar ho. Ondan mara ol agyr we uran wara. O ulaga minnip beýlek aýlap ýörseň, dudurarsyň abi ulaga. Şu dağı duvara, şu ulaga birini minnirjek bolsaň, menden sonra esdiňmi? Gel. Adamlar täsin ay. Hayran galaýmaly bulara. Esdik alan. Indikler hafta var da. Ay sen kinäme? Ay Murat geldiňmi oğlum? Hawa jizan geldim. Bugün yaman giýislediňle. Hawa jizan özüm yaman ýadym. İş meselesi bilen biraz eýlenmeli bolum. He. Aha. Çimjan surat çekkenmi? Senem şu renklere garşy oturýarsyň. Didar daýyň ýarak bolup senem töweleme. Wah, aýtdy ana. Şoň şol äwmezli galman etsekde. Ay Muratjan. Käwagt kompýuteriňden beýle kisleňden ünsüň soğetjik bir töwereňi seredäýiňde bolmaýam oglum. Wah, deredýän äýjejam. Sen ýadyňa oýun düşýär oglum. Agtyk söýesim gelýär. Han oglum, bar derrewjik eşikleň çalş. Men sana derrewjik nahar goýaýyn. Äýjejam, men aýyam doýaýdym öýdýän. Hökmanam däl goýmak. Men biraz işim bar, işlemedeýin. Wah, balajygymyň. Ak ýürejigi ýanak ak gelinem duşdun naherne. Maral? Armadan. Aral ýaly ütköşgeden ismi yok. Ýöne sen kıy. Ay hawa da bayramçylyň öňýän işimden ýetdik. Eşim taşyp boly näme? İşim taşypmy? Ay o da tepe baş o işlerini sürget geçirdi meni. Vay. O işleýändi? Onda da näme? Birar gar kaham pelesin ağaçtan hep şoň ýanyna geçirenler tepe başlap. Maral. Ülsün bozup ýatkar berýänler kän öýdýän. Ay, köpçülükde. Tetip bolayada. Ay o da bir de tägel köp gurulsak ýadamak bilen. O näme ýadamasy? O näme päke bermesi? Ýa, kimin uruny etýän sen? Bay, bilýän ýatym o sen. Bilmedik bolmaga da ýokdaý sen. Ýa, näme diýjek bolýan? Maral, ütköşük zat diýjek bolama, ýöne arada diýen zatymyň jogabyna garaşýar. İlşat, başyp gelýär. Bar git. Maral, jogabyna garaşýarmyň? Salam olsun. Salam. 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 Meni işe gidecek alyanma. Men ýöräýinmi? Geçin arky. Neme? Siz arkyň gidiberin, men häzir ýygyňdan özüm barar. Ýokla. Neme de ilkinji duşumuz bir hirak bolaýdymy? Duşuşyňmy? Ýok. Neme diýjek bolun? İlkinji gelip görüşümüz diýjek bolýar. Goňşy bolsaňam görüşüp duşup bilen do. Ay ýerden gidýät, akşam gelýär.
Ona nide duşu? Lat. Yağmışam biz Fardepede duşuptuk. Men senin suratını çektim. Vay, suratımızı? Ho. Kaçan? Yağmışam topargol olup qada wagtyrış işini geçirip kurdum da. Yadıma düştü. Düştü mü yadıma? O şatayda bir suratçı da bitirdi. Bilmese. Vay, qawdı onu. Ho. Suratçı mı? Ho, suratçı. Bizim hem suratımızı çektiniz mi? Ho, sizin suratınızı çektim. Aslında men şol ýadygarlykdan suratını çekeyim diýip bardım. Ýöne sizi gördümde sizin suratınızı çekaydım. Getir özüm götüräýin. Qoýsa şulary men götüräň, ýoksa buna işe ýejagyny? Bolýa, berin alın. Götürün. Siz howluk ýaňyzmy? Vay, ho, işe ýejagyny. Ýören ulugdaky deýsidi. Sizin uluğunuz barmy? Owa. Vay, sizin uluğunuz bolsa niýe şuna piýada barýar? Ay, şona özüme bilemok. Gökdelmi? Men gowy şu ýerde garaşaýyn. Bolýa, men şunu saklan. Men häzir gelýän. Wi, Nartaç. Hiç şirki daýman bolýarmy? Vay, men bu işlem bilen nirä gideyim? Ay, kelläň var. Getirin bana. Getirin özüm götürür. Öýdüňe gaty başaga ýöre. Ay, men şolar ýaly oglunla. Yürüň onunla. Bor gıydım, bor. Didar surat keşeme öýünde ýok eken. Öýden çykanyma göre şirinden bir habar tutup gideyin. Şirin. Ay Murat, burunğa diýdiň güni dost. O näme burun? Arkyny aýdylar. Ay dost, bize näme ýetkeşik gurrun bolsun? Şo gurrunky gurrunlardyr da. Sen gurrunğa beletdi dost, belet. Yara täze taslamak fin iş ýasan. Ya bolmasa täze baglanşamyn. Ya bolmasa bir gyýda aşyk bolansyň. Dogrymy? Ana üstünden vardyň dost. Dogrudanam. Ay Murat, kim aşyk bolmaly? Ana. Menem şonu senden soramak üçin şu taýyp çağırdım da. Menden? Hawa. Kim aşyk bolanyny? Meňne maslahatlaşyk bolýar. Ýok la ho. Aslynda toýdan öň öýlenjek gyýdyňam sana görkezmerler. O näme üçin? Ay omam suratyny çekersiňmi? Soňa meni suraty görür. Soňa o gyýdan gowuny meşer da. O näme üçin? Oyunum bolýan. Men diýen gyzym siziň töwereňizde ýaşaýar. Bizim töwereňizde? Haw. Bir kere gördüm men onu siziň ýanyňyzda. Bir yerlere gidýär ol, işleýärmi, näme? Edilsiň gapyňyzdan geçip gidýär. Onsoň da? Onsoňy? Soň şo gyzym maňa kimdigini bilip berersiň. Soň kömek edersiň. Bay be. Ay Murat ýana ýakşam bir gep tapdyň. Kim bardy gurrun edýäni bilmesem, näme diýip tanaýyn? Iň ol mana surat barmy? Ýok da, suratam ýok, adam ýok. Be. Sen hemen kin